yaşuluyla salamlaşaly. Salamu aleyküm. Goýmusyňyz? Salamu aleykum. Aleyküm. O bir Ona ödüňür tanat ilkölek, ödüňür bir tanaly adyň näme diýreli, o ýaşyň näçe diýen ýaly. mene özüme oturmuşum kümmetten. Murad ağa diýip tanalýar. Be aňyrda tanalanlar ýöne Murat Guly Gulizade. Awa. Ondan soň ýaşam 60 bardy. Tuwelem. Ay bir de aňyrda oturup gelelen biri de. O taýlak nädip barýan, nädip düşýäňiz o Türkmenistana? Oňa mihmançylyga da baraňyz ok, türmesine barýaňyz, nädip barýaňyz? Ay mihmançylyga barıp soň türmäge girýärdi. Şeylemi, an bir başyňdan geçenlerini görürüm ber. Başımdan geçti mene ulu maşin sürýän şofyor bilýärmi? Ona menem ağırlığa düşüp gidenin bir berden bir nemune diýip bir zat berýärler bilýärmi? Şun äket inniki tabar müň sansany urjak diýip bir ýanky ýanyny öçürýän mara. Aha. Pajal. Şonu berip oňa için doldurypdyrlar da men hem habarym ýok. Aňryk barýan jüre aňarda da habarly men baraky ýygnadylar bolony. Men hiç zaten habarym ýok. 20 ýyl berdiler, 4 ýylam kirete berdiler. 4 ýyl kiretesinden ay bir 18 ay bir zat bolandan soň Raspulinka diýip bir zat boldy, ona bölüp bayram ala çykardylar. Hal diýme jenayetin okey, onu kadylar var, nemeler var, kanun var, onu çözýärler. Ýöne şo taýda başyňdan geçen ýanky türmäň hekaýetini aýdyp ber. Ýanky adamlara ýaýyla gatnaşyklary var, dawranyşlary, nemeleri. Ýaşaýyş şertlerini meni gyzyklandyrýan şo zatlar. Ýaşaýyş näme? Awa düşünükli. Ýaşaýyşlar näme? Türmäň öz hökümetiň berýän zada buğdoyun suwu bilen kelemin suwu. Olam yeter yetmez. Ondan gafda bolýan mentle belekler jeylekler bir produkty berýär, munam bir pulu bilen alýan, künden gelýär şoman edip akitýär, ýene pulu bilen alýan, ýene şeýle bolupdy. Ondan hem näçe gün soň bir amonyk bir zat gelýär. Ay bileňem gözem daňyl bir gözü görnýär, kimdiginem tanap bolanak, ýani it ýenjeni alagat ýençýärler. Ýöne hiç tatdy. Hiç tatdy aňyrdan bir gelýär diýip bir program geçýär bolany şo. Sen ol bir sen näme jinayatyňdan çürü ýa ýene bir zadyňdan çürüde sen gaýdyp gelersiňmi, sen häzirde öleň akmy? Haçan ölýär şu hilli gurrun da gurrunlary. Ondan Onu öldürüp gider, men bir zalymyň biri şunýa. Näçe unden gelýär, hepde gelýärmi? Näçe ýaýlak gelýän wagtlar. Heftedem gelýär, heftede 2 gelýän wagt amma bir aýlap çekýän wagty wa. Arazda bikar bolsalar aýtýar şola ýenişmäne. Wagt tapdala gelýär şola. Haýsy türmede oturdyň? Şu türmäň atlardan aýdyp ber maňa. Men birinji Awada Nefede. Ondan soň Bayramala geçdik. Bayramaladan soň çärje o şagal we şagala geçdi. Owadan Nefede, Owadan Nefede haýdy blokda demekdiň, oturdyň. Owadan Nefede 7 sanap blok var. 8-nji blokda. 8-nji blokda. 8-nji de oturduk. Awa 8-nji de oturduk. Ay bro, in horluk görülen yer şu Awada Nefede, özüň kirete diýip at berýärler, ýapyk gafyda. Ondan soň özlerinden produkty aňyr bäri satyn alýan puly bilen ýene gelip şoman edip akitýärler, soň getirip ýene satýarlar. Senem näme aja adam alajyň ýok. Ya şonu iýmeseň hem näme tüwük tutup ölüp ýatyň da, ölüp ýatanam köp. Näme sebäbi açlykdan ölýär şolar. Sen dogry bir karnyň doýmasa bir paýka edip bir kerip çörekden bir paýka çyk berýärler. Ondan kelemin suwu, buğdoyun suwu olam yeter yetmez içi dolsun ek. Adam kän ölýärmi? Adam
Ölmeyene de tubik ölýän köp. Açlıktan nara. Aňyrda izinden bir zat çykyp barsalaram. Ona mintle eltiye $100, $20 öler alıp $100 barjak o da $20 ona öme $80 sen eline gawşýar. Ondan soň şuman edip ona makdiyelle yine seşe men de veren adam da yine. Ha. Şu minisele de men yani mara öň düşünýänsiň ha. O sen bir adamlar akıl demesinden ağları yalak yine bir safar ait adını soy adını Murat Kulizade. Murat Kuluzade. Awa. İzinden bir yine bir adam gelýär, daşly urunýp izinden yine bir adam gelýär, ulkan bir bäde tutup duran şoň içinde. Ýöne aňarda tanarlaryny Murat ağa diýip tanaýatdyr, türmedekilerin hemmesi bar. Ha. Ýaşymyz bir medenne bar, adam Murat ağa diýip syýlyk bilen tanalýar. Ha. Doğru. Onu Awa türmen yankı süýtlüň näýlek geçti bu tutuluşun nemetşin şu taýda bir baştan bir gurrun var. Bunu umumy değerlerinin bir hikayeti vardır. Başından düşünýän bolşýalyk etdi, birinji barşyňdan aýtyp gaýtýan. Ho. Men näme ýükçekýän maşyn bilen bardım. Onam ýank almaşötür bar ýank pajar. Ha. Şonam berdiler. Şun akit inniki sabar sana müň sansyny urjak diýip Eýrandan gidişime şeýle. Ha. Olam müň sanam ýok, bir sanyny ara. Bilýän şun arda firma tapşyrmalydylar. Ardan jaň etdim, jaň adamda olam näme firmam ýok, eýlekem ýok, bir 3 tane piýadan biri geldi. Şular ýal, olaram bulj eken. Ha. Sağa berk göweren kim onu? Bir yerde Emmer Pejman ya olur bir yerde köpüllüler soň oň Eýranda türmede ýatdylar. O bir yerde olar ýygnatdym. Ha. Olar bir küç nefer bolupdyr olar bar şo ýanky çoň içine salyp jaýlan ya çoň eýeti ýene de öwüne düşüp ýören şo 3 adam bolup şuňaly bolar. Olaram Türkmen mi ya da Fars mı? Ýok Türkmen ýöne Türkmenem bolsa Türkmen şeýdip ganyny şeýdip horlan adamlar şolar. Türkmenem diýesim gelen akşa. Şo bize edişinmezmiz oğluň şoňyz we eýlekimiz we beýlekimiz we diýen ýalak. 9 ýyl ýatyp aňyrda geldik ýöne gelenmez. Ondan ýan gaýdyşym ýalyk geldi bir 3 tane bolup olaram bize ýank lektor tamojnyna bilýänsiňiz näsiňiz. Şoň içine gel alle git ýank şunlary ýazat iýerdiler diýemde men şonu bildim onu. Sen özüň getirasana ýaşullydy. O näçin onu ay bulşlar goýan akly tamojnyň içine diýdim. Men içinde işläp bererler hemmece bulş. Sen näçin goýmaýarlar ay diýdim. Onu sen getiren zadyň bilen akmaý diýdiler. Bilýän idim. Näme getirdin? Ýangyn öçürýän şular ýa. Ay. O däl aw diýdi. Näme onu? Gara diýdi. Adyny tutdy da ýankyň bara. Ay garaň näme bolýar diýdim. Ay şuňalyk ýak adyny tutup şeýle diýdi da men hem dedim ay gün bola bir minite çagyrýan häzir diýdim. Polisan çagyrýan dedim. Onu bular gitdiler. Hayti terk Näme Murat ağa bir münt bu da atlan hem bejesini ýyly bilen o terk et näçinji ýyl? Näçinji ýyl bolýar şu bizde 88. 89-njy ýyl oldu. Ýok. 2009-njy ýyl. Şeýle bolýar-da. 2009-njy ýylda bolmaly. O hayti nemeden geçtin? Hayti Bajgirandan geçtim. Bajgirandan geçtim. Hava. Ondan ýöne men ýygnallaryny ännewde Akbuğda etrafını ýygnadylar. Ýöne Bajgiranna ýanky sen bilen Ýok tamojnydan geçdim men. Aşgabada bardım. Ondan erti ýüküm düşürip dukam, onunla geldiler men ýygymda ýygnadylar. Ännewde Akbuğda etrafında. Ha. Bular onu ýok bilýän bolmalylar. Sen şo zatdy getirýär. Bular bar aňyrdan şu islän adam tutugly bolmaly. Düşünýärmi? Ýygnagly ola.
şular getir deyip o belki adamam yığınayarlar. Ha. Onam o da kime düşüyor bir yer büyüğüne. Yok, neme Murad Ağa, şunu işi edip gören adamlar yani Türkmenistan'a kəm eləyədə bu triyek. Şu dövrlerde katı kəm eləyən olmalı. Bular yani sen ağını tuşitilin yani pazar söndürüyenin güden geleni ok. Bular tondolak gelmeliler. O tondolak getirip veriyen adamlar tutulayan neler? Ondan senin alakayı tutturma için şey edip ödülür, göğeveriyendirler. O taygam havar veriyendirler, sizi tutuyandırlar, kıykırık dörüdüyendirler, yönü ödülür, galiyandır. Berekella, adamın gözünü ağlamak için edilsin, aydısın ne alsın. Sebebi o, Edilsin ya. bu işte ulu oğullar tutulayan neler? Allah. Arkasında, şeyle. arkasında devlet olmasa, bu da devletin içine girip bilenlerdir. Hakikatten hem son yalısın. Eğer son yal olmayan olsa biz yalık kişicek zat biz öz havarımız yok. Olan ne ehil havarı oluyor? O kan zat yiyenden havarı yok olan. Edil aydısın yalısın. Burada soň änewden soň näme boldy? Yani bir hovluk var, başından geçenleri adamların ağıtlarını bilen oradan ağıtlarını kendine aittın. Murat. Dinle änewde bolan iş bir de yükümüzü düşürüp dukak yak nol veş geldi. Kembe mi KGB mi näme? Aha. Awşondan 3-4 tane maşin geldi. Güç maşinlerden. Om gelip dedi şu maşinin şoförü kim dedi. Men aytdım men dedim. Onu sen näme getirdin dedi. Men soda getirdim dedim. Men sodadan soramak senden dedi. Ondan näme dedim. Onu oğlan näme almana geldi sana dedim. Oğlan men getiren zatı mislemet dedim. Sen näme getirdin dedi. Men de yangını öçürýän dedim. Ondan sonra şey dip elinde de kadar dedi burada çıkardı da dedi men şon bağırlamalı olyan dedi. Ana bağırla dedim. Bağırladılar kestiler içinden triyek çıktı. Onun içinden 9 kilo 934 kelim triyek çıktı. Yine sen getiren de adam şu dedi. Bilyen sen haberin yok. Seni yaktılar dedi. Diyen de adı şol. Kim? Şu diyen adam kim? Adı var mı? Adını bilen mi? Adını bilemek men. Olu bir adam değerli vurun 5 maşin bolup geldiler. Ondan beni alıp kayttılar Ännewe bir gece sakladılar. Kim ben adamların bir aytdı başlığıdır bilemek nämesdir. Şunu dedi nämeyecek diýse berin dedi bir dedi vurup pitik atıp bir zat edemem şunu dedi yaktılar dedi. Ertesiň bir yerine bir zat bolup çyksa dedi sizi bilýänler dedi. Ele murmadylar mene. O şey dip erteýän başga bir ýa akitdiler 5-6 gün sakladylar soňra ýaşlyga akitdiler. Ýaşlykda da doğruca 4 ay olmuyor ondan sonra soğuk boldu. Soğuktan sonra ama avadan nefe gittiler, avadan nefeden şunu yal bolanlar atlar. Süýtdi bunun arkasında başka adamlar bağ diýilen demeni sonra vermediler mi? Yok, bunu başka bir yaktı dediler, yani onun adını vermediler. Bir adam gelmeldi, olam şu olup çıktı dedi. O bir adam şuraya eltip iyidine çıkıp kaydan bolmalı. Olam dilleşip sana bir adam yerine bererin dilen yalak edip ayttılar, bana aydışları. O senden almalı adam kimdi? Onu yemeğini yankı ağrı tuşitili. Yok. Onam ola yığınağılı ola. 3 adam 3 tem yığınağılıken ola mara. Olar son getirdiler ki. Ne şu senden almalı adam. Ay men kimdigin bilemek, men firma tapşırmalı, men bolaram tanymak, nämenem tanymak. Şunu getirip berdiler, bana nusxa deyip berdiler. Innik savar sana 1000 sansını vuracak dediler. Hava sen iştattan havarın yok deyip öller şey deyip otuyor. Olar var kemmen adamları.
Urup yençmediler kenbede. Men aýtdym ýanky aýtysmýar ki men başlygym bir zat şuna bir bitigem atmaň diýdiler. Şu biýgüne ýöne ýakan adamlar şunu diýdiler. Eger hiç taat etmediler maňa. Soň ýöne o awadan nefedek amon gelip urar diýenjer olar ýüzi basargyl kimdigine bilip olana olar ýanky aýtysmýar hepde bir gezek gelýär, bir görsen 20 günden, bir görsen 1 aýdan. Hemme zadyňa mal gitýärler ýanynda bir zat çyň bolsa iýiçki, imam bolsa puljaga çykan bolsa nämen bolsa gitýär. Keyfine urup ýöler diýen. Keyfine de ol şolar bara bizi urallarına keyif etýärler bilemek bir zat işdele keyif etjeklerle bizi urallarına keyif etýärler diňe. Vay anasını. Yörüte cellat da keyfine. Cellat öler hava biz cellat biz zalim deyip aňyrdan özlerini şey tanıtýarlar tandarlaryny birinji. Be. Hava. Türkmençe urlaýarlar özlerim ha. Türkmençe gurulýarlar ýöne ýüzüni görkezmeýärler diňe gözü var. Kellesin basyryp gelýärler. Şu urlarına da adederini maip bolyan kendir ölýän emmadyr arasynda. Ölýänem badyr näme ol bir o hetde ýeteňde sonra otada goýan akladan ya balniçke diýär ya ýene bir zat diýär bir ýa çykarýarlar soň ölýär, girelýär. Urup ýygyna gelen ak. O deben içine giren türmen içine giren soň sen adam däller. Sen bir sinek ýalak bir zat öldürseler öldürýär. Awa adam däl, ine sen sakkalyň firmanyň diýip bir ýençýärler. Sen sakkal firmany zat tapsaň sakkalyň firarsyň da. İçinde näme bar sakkalyň firmany bir zat berseň firarsyň da. Sen sakkalyň firmanyň diýip bir urýarlar. Ay siz aňyr bäri içinde düşürýän bolmaly bir urýarlar. Aýtýana bolýan zat hakly ýerden uranak, nahak ýerden urýarlar. Eger haky işetden vurmasa da vurmalyar. Şey 9 ýyl oturdun ha? 9 ýyl gurulýan ýerde oturmadym men aýtdym 18 aýdan soň ýanky Kireteden çykdym. Bayramala geçdim, bayramala geçende sonra 2 aýdan 3 aýdan 10 aýdan barýarlar ýanky kemmele ýanky näme o? Amollo. Ha. Ola baranna o ýöndiňe şumon etýärler, urma ýok, aňyrda ýok. Bäde näme bolsa şu awadan nepeder. Hay bor Allah kuwat bersin Murat. Allah kuwat bersin. Sağ ol. Tamam, tıpıpsın, çağılan arasyna boğuşupsın. O şoňa da şükür etmeli. Hawa Hudaýa köp şükür. Ýöne Türkmenistana gidip ýaşajakmy? Granitlarda atlar açdylar. Türkmenistana gidip ýaşajakmy diýme, şu Granit'e bar gaýtjakmy diýip birinji şonu sorasana sen menden. Hudaý saklasın. Ne şu atlar üçin edilýän bolmaly kan diýen men bir gaty bir üýt göçük deme de bolmasa ýa dogurlanmy da sen hem türkmen bular hem türkmen. Berekellah hawa. No. Gaýtam biz sizi görmäge küýsemeli, siz bizi görmäge küýsemeli, küýsensiňizem. Ýöne şol küýsemedi ýala etmeliler bir tüýtlük edip. Ne şular ýala oýun etsen. Hawa biz birinji gapaçylardan birinji Türkmenistan bilen Eýran gatnaşyk bolanyna birinji açylanyna biz begendik da ha indi biz öz garnaşlarymyz görjek, türkmenlerimiz görjek. Olaram bizi görjek, bizim olary görjek diýip begendik. Ay soň türmäge düşüp çykamyndan sonra ay indi bir görmäň şolar diýdik da dogrusu bar. Ha. Şey diýdirdin da. Şimdi diğer tarafta yani Türkmenistan taraftaki Türkmenler şu İranlar triyek getiriyor şoň üçin erwet diýmeli. O bir triyek bilen deme diýerler dip. O taraf ne bular cellat diýalak dip. O tarafta derki Türkmenleri ýigreş döremeli. Onun ara soğukluk düşmeli. Awa şon ýaly edil şon.
Anam ben İran hükümeti olsam bana gereği şu bolmalı. O hakikat. vatanım şonun alak olsa o van hükümeti olsam bana gereği şu olmalı. Şo bolmaly, hawa şo bolmaly. Ana bu anırtında bir toporda atlar bağ olmalı. Yönü beyle olmalı hele. Yöne beýle däl, yöne şoňa biz akylymyz çatanak, şoňa ýetenak, şonu görüp bilemizak. Aňarda bir zat bolmasa, men şu aňarda bir zat barlygyndan şu bolýan zat, ýoksa men şu öz içindäki zatdan men öz habarym ýok. Näçe Türkmenistanyň hökümetiniň habary bar şoň içinde. Kim ýetir ýaşady şoňa? Bärden Erandan oňa gatnaýanma, Türkmenden Eran'a gatnaýanma, ara gatnaşyk başyň arasynda bir. Bolmasa men öz habarym ýok. Nähili bolup hökümetiň habary bar şo zatdan. Men ýoksam 9-10 ýyl 12 ýyllap men şoňa gatnak geldim, şo zaty bilmeýärdim. Murat sana bir yeni bir soru. Ne türmen içi o yankı sen getiriyen dağdın o şu tayda bolur in bol yeri şu taydır. Türmen içidir. Dip magazini alaktır. Magazinne baran yerinden al kaydı vermeli. Yönü onun içinde kadagançılık yok ýaly. Yani adamları şoň için tutup şu taýyk basýarlar. Ödüm o taýym bol. Yani deposu alak, sklady alak da. Ol wara köp ýerine eltýärler da az ýerinden çykaryp köp ýerine eltýärler. Ne bulon ne kanunlaryň işleşen Alem. O başından tereddüt bilem hayran galiyat Murat. Doğrudur hawa. Yok kanun näme mozu kanun bolup gitse doğru şu kanun gidenak. Kanunun yüzü bilen gitsen ine şu mahallan sen Türkmenistan'a şoförçülük etýän özüm. Krop gelýär. Birinji o geçmeligini bilýän doğru mu? Birinji o geçmeli ondan sen geçmeli. Şonu bilýän. O şo bilşin ýa kanunun hemmesini bilsen mara kanun doğru ýörejek, kanun doğru ýörjenaklar. Ne Murat'a yerde bir zat var. Ne kanunun işlemeyen demesinin şu onun başkalarından başlarlar. Şu yapık zatlar vardır. Yapık. Yani adama görkezilme istenmeyen yemeler vardır. Ne öyünüzde hacathanadır. Başkalarınızda hacathana. Ne açıp demedik böyle o şeyler mi? O cemiyetin içinde açık tuvalet demesidir. Yani ulu hacathanalar oluyor. Yine medeniyet, ahlak, şu hacathanalardan başlayandır. Arasaçılığı hem şu taydan başlayandır. Onun devlet demesinde adalettir. O adaletin hem yapık yeri, yani tuvaleti, türmelördür. O şu türmeni açıp adam yalak, şu tay adam yalak bolmasa şu cemiyet arasında cemiyet bolup bilmeýär, şoň adalata işläp bilmeýär. Hawa şo türmeden çykan adam aýyny arasalarına diýär, arasalarına öňküden beter bolup. Ýok, onu hiç kime görkezin ýokdur. Şonuň üçin şo taý görünmeli. Ine şonu açmaly. Şonu açmaly adamlar siz, ine içinde oturup gelen adamlar da. Şo taý açyk bolmasa, bu cemiyette hiç de açyk bolup bilmeýär. Hiç ile adalata işläp bilmeýär. Yok sizin ne öyünüzde başkalarınızı misal edip al. Şu hacathananız hapa olsa sizin öyünüzde temizlik bolmaýar. Yok hawa yok. Şu abdesini alman namaz oturan ýalak bolýar. Edil şon ýal hawa. Ana yani cemiyet hem şonun alaktır. Yani ben yani düşünmek için aýdýanlar bunu. Düşünýän sen bar aňyrsyndan aýtýan şu bir gezek bir zat aýdamda şu aňyrsy bilen düşüner ýalak edip aýtýan. Sen şuma bir gürleýän şu aňyrsy görünýär maňa bar sen aňyrsy innik aýtjak adam görünýär. Ya ana şonu alak sizem şonu şey gürlemeli, şeydik görmeli. Ne problemlarınız ne iki tarafta da var da İran tarafta da var. Türkmenin problemi cahilliktir, cehalettir.
bilgisizliktir, bilimsizliktir. Başka işrattır. Şimdi biz Anardan gelemizde İran'a gelemizde Arın türmesi bilen Bäriň türmesine açık olan türme diýip berdi de biz kay takladylar da. Aha. O türme diýerimiz biz öýümizde gelen ýalak bolduk da ýanky aýdyşyň ýal temizligim bar. Naharyň wagtynda gelip bu ýene akşamlygyň hem şeýle diýjek bolan Anarda awadan nefede biz ýaşadalaryny bir ijik svet bar. Ay ýöne gözüň şonu görýär ýa gören bir-biriň tanyň akda içinde ýaşaňda şu türe garaňky ýerde da. Ay soňa waka öňce birinji gireňde sen o bir-biriň hem gören ak soň ýuwaş gözüň hem öwrenşip gitýär da bilen. Oňam ýagtylyk bir hem gözüňe görnüp şonu ay bir-biriň tanyp öýde beýde oturma, nirde oturmalygyny, nirde ýatmalygyny bilýän da ýuwaş gözüň öwrenşip gitýär. Ondan bir kewat bir daşar çykalýar, ya bany çykarýarlar, bir daşar çykýar, ýa toýlar, sen gözüňi açyp bilen ak. Öň garaňky ýerde ýaşan, sen gün gözüňe wurýar da görýän, nur gören akda sen. Birinji görýän welin gözüň açylan ak. Ey way men şunu ýaly ýerde ýaşaýan o diýär. Soň girýän ýene şu garaňky ýere da. Kirite diýil ýani ýere şo yer. Ay garaz musulmanyň gözü görmesin diýip aýtdyk bize dogrymy aýtsak zulmyň eteginde de ýaşadyk. Şunu ýalak urum, öwüm, ýenjim, ýa çaý, nahar, su. Sen enne bolýar sen hökümetiň zady gerekkä öz zadyny iýjek diýsen şonum dogry diren akla da özüňden ýene prokto zat bar ýa da pur. Şonum dogry diren akla gelýär şomon etýär sen zadyň köp diýip alyp gitýär. Näme? Çilimiň hem bol alyp gitýär şu bärji. Murat şu moni diýenem, ýenjiýenem hem bejesi musulmanyň çagaty, şonu bilýän. Wagt bilýän, wagt şo bilensem ýan ýoksa ýanjak dälemi? Onuň şu doňuz ýataga bardyr demäňiz. Onu bilýänmi? Doňuz ýatagan bolsa bardyr biz aýtdy ýaf gafa salallaryndan sonra biz çykmaýok oň içinden. Ha, neme däl ol eýleki ýanky aşped oglan bardy, power bolan oglan, ne şo bilýän eken. O power bolan görýär o aýlam içine gezýär da o. Murat köp sag bol. Yine de aýtjaklardyň bolsa ne baş üstüne aýt dinläli halkyn eşitsin. Biz şo taýdaky ýagdaýlary suwuň ýüzüne çykarjak bolýar. Bizim maksadymyza düşünün. Şo taý suwuň ýüzüne çykmasa Türkmen jemgyýeti jemgyýet bolup bilenok. Türkmen döwleti döwlet hem bolup bilenok. O şu Türkmen döwleti döwlet bolmasa siziň hem hosaryňyz bolanok. O taýdaky türkmenliňi. O wansannak türkmenliňi. O şu ýene watany, ata watany bir adam ýalak döwleti öwürmek gerek. Bu soň size de hosar çykarýarlar. Hemme kişide hosar çykarýarlar. Hawa. Ýok. Gawyşet ýaňyz. Biz näme elmizden ese, näme gören zatymyz bolsa, häzir ýadymyza düşmedik zatymyz mümkin bolmasyn içinde. Biz var ýöre diýjek. Bizim telefonlarymyzy bilýäňiz, ine Atabay, ine nämäni bilýän ýa bir de ulaşmalygyny bilýär. Hawa. Size de telefon nomerlerimizi bersin. Al itledik wagtyň jaňet. Nesip bolsa inşallah bolar, nesip bolsa inşallah hawa. Bolýar Murat, onu köp sag bol Murat. Bolýar taňry alkasyn Allahdan gaýsyn. Sag bol Murat. Ay bir ikinji beren ýene bir guruluş. Bolýar. Onu beraýin men ursat bolsa. Bolýar ruhsat Allahdandyr. Bolýar sag edin, sagaman edin. Sag bol, senem sag bol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam, gowmysyň? Ýene de bir safar ağa gorgunma. Hawa özüň bir tanat, ýanky dinleýijilere mene tanýan çalarak bolun, sen dinleýijilere özüň tanat, nireli kim morsun? Men Amanýelli Köýtagara gorgun ol 70-nji ýyl doglan ýylym men. 2008
O 2008'de de men Türkmenistan'a öte düğün aydık geçtim. Men helekin toya varan adam graniti pozdum. Ne şu toya vardı şu taada şu cinayetla bilen bir heydiler 23 yıl hapis verdiler bize. Dillan tat 23 yıl. 23 yıl yönü Awa 23 yıl yöne bizi düğün sana men bir daha kim koytun şol. Ne qargaladı bizi var ya düğün aytdım ha bir gorup yenci piyesek onu taklap bizim boynumuza 5 kilo tıryağı yüklediler da şu taada hiç tat yok yerden. Hı hı. Tıryak göremiz aklattan haberimiz yok. Bizim boynumuza yüklep sonunda bir yesek günden vurup yenci aytın horun work edip bizim nevt dağaltıp nevt dağda da nevt dağın şu kepetesinde saklap bir yesek gün şu taada Türkmen oğlumuz bağmış şu tutsa yatarlı şolan arkası bilen karnımız doyup dağ dedip ne olan öz beriyan naharına itti olanak öyle eller ağrımahan tağı şu Türkmen oğlumuz bize o kömök ettiler karnımız doyurdular şu taada bir yesek güllükte. Hı. Ondan yesek gün kefede saklanandan sonra o bir de Aktaş'ı kuruttular. Aktaş'ta şu taada o taada ayrıtı rak takladılar biz daşarı yurtlayıp bir hirrek. O taada katxor borluk vurulup yencilmegen o taada hiç hemmetinden yaman yeri övünçak evvelinden ben sana aytsam şu poyda minende şu eskerlen horlayışı bir Hudaý saklanış eskerlen horlayışı bir gözünmüş başınmış ay bir yerinmiş yok. Şu gözüni elini kavat gelen yer bolsa sen urulup yencilip ondan otak ağrıyık barang bohonda näme afserleň ödler şu eskerlere tapşyrýar da seni. Onun şu taada bir ay 2 ay attık 4 aydan sonra geldik suut bolluk dedi. 4 ay suut bolamızdan sonra yank Suudiýa we Kadyýa aýtýarsa biz hiç zat göremizak bizim cinayetimiz dogry biz granity falan adam biz hiç zat başga hiç zat yok ýöne 5 kilo tiryak ýapladylar bize şu 5 kilo tiryak nerden geldi diýäs biz. Onu soramaň diýä Kadyýa biz ýa şu kagyzyňyzyň näkini bilýäs o taý bilen işimiz yok dikkat et sen näme boldy nähili ýaplan näme beýtýäňi diýilen zat bir şeýle bir arkamy tutarmy Kadyýa yok o zat bilen oň işi yok. Ondan o paraga biz şu taada 4 aydan sonra suut bolumuz 3 aydan sonra suut bol 1 ayda sakladylar suut bolumuz 4 aydan sonra biz owadan nefe getirdiler. Şu owadan nefe gelenizdäki worlanmyz, ýencilenmiz, horluklamyz şu gafurgamyň merzo şu 3 tane 4 tane gafurgam men şu tadan döwüp edil şu gorsagymyň öwünden 4 tane gafurgam döwüp o taada ne bir doktor gelýär, ne bir ýene bir zat bolýar, ne bir sanjak edilýär, hiç tatly yok o taada. Akden akla o wagtda ilki owada nähende gat tutulýan wagty. Ay şuň öňü şu duun bol bitik galdy şu talam şu 3 tane duun bol bitik galdy men şu. Onu kim urýan, näme üçin urýarlar? Şu taýlaryň bir detallyrak görürüm wer. Bir näme üçin ýok para o taada şu keyfine urýarlar. Sen nireli İrançy? Ha İrançy mı? Hawa sen Türkmenistan däherleme ay hol men ştriyekden mawatdan men habarym ýok diýär. O zatla bilen iş ýok olam. Kimdigini bilen kellesi heýle basar gylsy gelip bir gelýär. Afserleň öýdi bir gelýär. Men esasy şutamy dewen garylyp bir opur batdy. Ady garyly şoň familiýasyny bilemek. Hawa. Näçe ýaşlarynda kadar? 2009 ay şu wagtda jawanlykda olar şu 30 yeter 30'ın döwründe adam dolu. Näçinji ýylyna 2009-njy 2008-nji 2010-njy ýyllarda şu kirite owadan nefede bolýardy. Garly. Hawa garly. O dinleyijiler bilýändir, o familiýatyny adyna baýdarlar. O nirelken nireldi belliräkmi? Nirelligini bilýänmi asly? Nirelli şu ahalyn nöden Aşgabatdandyr ýa oglaryndandyr onu bilemek. Yani asla gara şu Aşgabatdy bir şona bilýärsen. Şeýi wagtynda bolýar da adamy. Ay o wagtda bir ilki baran wagtda aklamy çehräni bilmedik zatda bilmem soňa ýakyna bildik olan balkanyňky ahalyňky bir marýanky diýamol boldy soňa ýakyna o wagt ilki baran wagtda dogry kän taýgaryp bilmeýärdik da onu.
Ay haparaga şoň içinde bolýan zulumly sen otyň açlyk, horluk, garaňkylyk bizatlara dowam getirip jydap otyň tahammül edip birden gelýän şeher ýediginiň içinde amonni pirzady bar şoň. Ha. Şol amonyň berýän eriýetleri amon berip eriyet berip gelip ya urup yenjip sen süýüşip ýanaklap emeklap sen otoňa şo kameraňa girýän izinden sen hak çykdyn ýaraňak ýatyn da äfserler üstüne gelip burardan bizde äfserler öýde kulüme çykaryp gider diýen üstüne biz şol düýün aýdyk geçizim ýa-Allah men näşe atawaň ýarany boldum da biz ýaşlymyz öz mantagamyzyň öz roýonymyzyň adamsy men şuň ýarany boljak diýip biz esasy atawaň da ýaryna bolansak biziň günümüz beter agyrrak boldy. Heýwer agyrrak boldy. Açlyk, horluklara biz dowam getirýärdik. Emma şuloň ol wurulup ýenjilmehinde adam goşgoşdan oňa da boýunýan. Şuloň bir agyr kepleri bar. Şu gödüň içini ödäp hay seniň ejjeňken ay seniň dowanyňken şu biderek bir söwünçi kepleri bar şuloň. Şo kepler häzir bunu deňeş biziň ýüregimiziň gapdaryna du. Elbetde Türkmenistan ýylanyň bilen Türkmenistan içinde belli adamlar taňa bir jinaýat etýär, urýa, ýençe, horlaya. Emma ýöne biz üçin şu halkyň hemmeti ýöne şeýle ýarmokdy da häzir bunu deňeşde. Şu halatda etip goýdy şolar bizi. Ýigrenç adamda ýigrenç galýar. Çek geri ýok. Hawa. Adam häki tiýig ýaraty görýän türkmeniň bir nakly bar da tiýigiň ýaraty bitýär gitdi ýöne get ýara hiç wagtda bitmeýärmiş tapara. Şeyledir. Hawa. Emma men şu baştandan 3 tane gafyrgam döwüp agyryň meselen ýadyma da düşerak da. Emma şolaň söwünüp aýdyp seniň haýallaganyňken ay sen näme deýän keple häzir bunu deňeş men Türkmenistan ýylyny bir gödüňme öňden geçýär da şol atdy. O öwürlüp barmadan diýdirýändir. Allah öwürlüp barmadan na bärde durun şu Qur'anyta bakjak, men şu Qur'anyta tarafa çykjak şolardan üçin. Owallarda hewat etýärdik dogan garnaşymyz ýylgynymyz bar diýip emma inni ýok, o dogan garnaş göwnüme da şo dogan garnaşymy öýde horlap duran ýa-Allah maňa şo taýda. O türkmen doganyň hemmesi bir türkmen näme horlap duran şola da ýani. Kaşten ýanynda bir zatla bolup tutulan bolsaň 5 kilometr ýok ýerdem ýetsek 10 ondan soňra nirden getirýär hökümetiň öýe çykarýar muny. Ya başga bir ýerim tutup getirip bizim oýnymyza dakka alamany Allah bilýär onu bilýärmiz. Yo ne deme aman cinayet edilýän ýerken edilýär o deme del cinayetsiz cemiyet katil telçen bolýar da. Ýöne o cinayetin öz demesi var, cezasy var. Ya o cezany çekmäň düzgünü var. O ýyly var, nemesi var. Teň mertebäňe degmek, mertebäňi depelemek hiç kimin haddi bolmaly. Dünýäň hem ýerinde de şonlarla. Sen adam öldürenem bolsaň, sen cezan ölüm bolsa, äkiderler atarlar. Şo atmadyň öň ýanyndan o saňa kelemäňi çöwür diýerler. O bollaňy eýle başga demeler bolsa papadyň getirýärler. O bir insanlykda düzgün bar da. Hawa. O ýöne Onu yaparağı ne yap? ýöne ýenjip görmeliyle zat ýok. Sen günäň bolup biler. O gurrum neme onunla dälle. Ýöne günäden soň ýa siziň durmuşyňda neme diýen men? Hawa, o taada taparağı yan kaydanyň ýaly ol hökümetiň kanun boýunça bir soroklatla berilýär sen oňa razy bolýan ýatýan çekip ýatyň. Emma ýöne şoň üçin ýöne razy bolup ol çekipden şo jaýyň içinde şe kritik sistem içinde ýatmaň öýde bir olakan ceza. O cezalardan gaýry açlyk çörek berilenak kelemin suwu berilýär, buğday berilýär, içinden kılçyk barmy, sinek barmy, kurçuk barmy, näme bar oň içinde. Oň üçin o zatlar ki bulara da hem dowam getirýän. Ol wurulup ýenjilmelik. Olar diýsen bir ýedigine ýetmän sen arkaňda atdan diýen taýa gaýrylanar, arkaňdan taýa gaýrylanar. O
tayaklat ayrılanak, tayaklat ayrılmaya onun adamla ne bolýar? Kudret bedenisi, kudret güýji, kuwaty gitýär. Ol otoň içi çyýg, ol otoň butunun içinde çyýgyň öýde öýkeniň deşik barýar, dargadyp öýkenleňi. Ol adamla son tuğbik tutýar, kesel inçe kesel tutýar. O tubik diýeniň tuberkuloz bolýar da, inçe kesel. Hawa inçe kesel tutýar. Ol inçe kesellen ölüp yatan adamlary diýsen, ol inçe keseli kim tutturýar? Şol amurla tutturýar, şoň üçin ýa-ki äfserle tutturýar, gurup sen kudret bedenin gitýär, güýç kuwatyň gitýär, o içinde otogyň çyýglary da sen bedeniňe ýapyşyp deşip barýar da öýkeniňi. Şu öýkü şotada sen tuğbik inçe kesel tutan adamda dünükme kesel tutanyň gowda şotada inçe kesel tutanyňdan. Siz diýär saglygyňyzy diýär, siziň saglygyňyzy eliňizden aljak diýen äfserler watdy bize. Ýa-ni garylýan äfserim ma opur diýenim men. Şol diýerdi bize. Siz doganyl geýle siziň pagat saglygyňyzy eliňizden almaly diýär. Siziň ol agyr şol aýdanlaryny etdi. İran şotadan köp oglanlar ö Türkmen halkyny ö Türkmen oglanmagyň näme? Olaň izinden inneýän ýok, gözleýän ýok aňyrda. Olara gidip ýatyş biziň İranlylamagyň özünden de köp adamlar şo inçe kesel tutup geldi. Ýöne tagaman bir näçesi ölüp geldi, bir näçesi garaz agaman jany alyp geldi. Olaň öz şoarlary şo. Adam kän ölýärmi diýme. Ay adam kän ölýärdi. Men diýanaş, men şu wagt 10 ýyl oturdum. Rahat bolmanyny ay 1000, 2000, 3000 diýdimde ýalançyda şaýat kärne boldum. Näme sen on wagt oňsyna bir fikir edip sen hata edip duraňak da ýöne gidip duran adamlaň şu kriten ödünden owadan defen ödünden heften dowamyny iki adam çykardy ölüp. Biziň bilýärlerimizden 8-nji blokdan. Olunny beýleki bloklardan nämeler gitýändir. O 7-nji, 5-nji olarany bizden gatyrak, saktyrak, gaty saklanýan, gaty tutulýan ýerler bar üçin. Ay habara ol aýtma, olong beren zulümleri, olong beren dertleri aňa aýdyp geçdi. Bu hemişe bu Türkmenistan ýerlerine bir biziň türkmen oğullarymyz wady heweslenýärdik. Endi Türkmenistan ýerlerine biziň üçin ýani şo taýda bir gafan nuran ýaly, şo Türkmenistanyň şu garanytyna bassak da bir gafana düşek ýaly bolup dursa. Deme aman ne bir zat bar. Men ne Ýöne Kaparaga sözün kesýän bir zat bar da. Şu Ataway bar, şu Gurban Ataway. Aha. 8 kamera daşar ýurt batdy şu kritede owadan nefede. Bu Ataway Balniskede bolýardy. Şu giýje sagat her aýda bir olokono saman tıkınyan halallı var az halal ýatsam kisele olokono 2 kilo tutýan kisele. Halta. Owa. Şo haltalar doldurup ýago, çörek, irimiş imi towşaňa meňde şol her aýda iberýärdi ödünden harç edip. Ol owadan nefen äfserlerine şoňa meňdeşlere şo ödünden pul berip şo daşar ýurtdyň oturan tutsaklara her otaga bir 200 kilolik haltan doldurup ödünden harç harajat edip $1000, $2000 äfserlere berip biziň elimizde zat ýörer şu Ataway. Şöňe şu Ataway bolmalygyny bizä ilk barangdan näme diýip bilen hakda. Hiç zady düşünen hak, bilen hak, korkunç. Ataway bolmalygyny adamlaryň köpüsi ay bir gelmeýärdi. Hudaý beripdir. Atawaýym seni Hudaý beripdir. Hawa bize Ataway Hudaý berdi bize. Ataway şu taýda ýatan biz üçin saklapdyr Allah Taala Ataway. Ya o Atawaýym görgüsü üçin siziň jany almagy üçin. Hawa. Ýöne gaparaga oňçundaky bolýan zulümler kanun diýerler, ýöne kanun ýok Türkmenistanda. Bilmeýär. Men ýene de bir tapar gaýtalayyn. Ýanky hajatkanaň arasy bolmasa, o aptetiň arasy bolýan näler? O hojalyňda da täminlik ýokdur. O berekelle. O demede de ýanky adalatyň hajatkanaty türmesdir. Şol gözüňde tutun. Aýy arasy düzgün bolman
ol adalet işleyen nedir, işlemesi mümkün nedir? Hey wara doğru, hey wara doğru. O şonu Şo taada açmalıdır. Medeniyet awa medeniyet hacethaneden başlayandır. Ne hey wara doğru. o arasaçılığım bilgiyene de sağlığım şu taydan başlayandır. Ha onu hemmekçe gödedip görülü nokta. Awa. Hava. Şol ilki gelen wagtlamyz näme bardyla kamera otogyň içine sallaly da kriti de biri. Kameranyň içine. Sana matrasy ýok, üstüňe örtünmäni ýorgonyň ýok. Aýyny başlyga ardaýan çykýan, ay başlyk koy, men üstüme giyinmäni eşigim ýok, kışyň güni sowuk alyp barýar. Ya örtünme ýorgonym ýok diýen, bor başlygyň ýanyna barýan, öwrülýän, gaýtýan, iki däne opur ýanky garly bilen gün nogdy diýip de biri bardy şonda. Gün oldu. O gün nogdy. Hmm. Şu gün nogdy. Şu iki däne opur täsen gel kamera gelýänçem, ola sen näme etýär, nämeler görýär gelýänçem gödüň. Gödüňden ganakyp öwrülip gelýän da, osan başlyga çykmany gorkýan soňa ýakyn. Başlyga çykmany arz etmäni, diýmäni. Sen bir yerin yarılsa, bir yerin vurulup, deşilip, döwülse näme boldy? Bu awallan doga şeýle diýmeli zaten. Şu doga şu jüre şutam diýmeli. Aya men gafyrgam vurulup döwüldi diýsen, ondan beterrak bolýar erti. Be. Onda bolýan zulümle. Ondan da amoni pırdatla var, Hudaý saklasyn. Ol Hudaý saklasyn olardan. Sen otyň şeýle diýwara eliň berdi ýa, diýwar bilen sen kelläň faslasy bir 5 sant bolsa sen kelläň diýwara bermedin. Näme üçin beren akdyp, onu diýenak. Kelläňe nirden ayak gelýär, nirden tayak gelýär, nirden dubynka derýär. Allah bilýär o näme bolýar. Ayatyň başlaň bir hormaty bolman. Birinji şolaň urýan ýerler nire? Böwrek bilen adamyň beýzeti. Taşşagy diýeýin da, dogry türkmençe aýdaýyn da. Böwregi bilen taşşaňa beterken urýar şola. Olokon etýän zulümlaryň özi aýaň arasyny açyk goýmaly. Bir aşaňdan taşşaňa dep ýa, biri kaptaryndan böwregiňe urýar. Öljek ýerine urýar da, öljek ýerine. Men şahs özüm innedekin Atabayda bilen bul oturdum ben şotada bir otokda, bir kamerada. Bular daşaryk çykaryp 150 gedek otur et ýaly, meni otogyň içinde şu kameranyň içinde alyp galyp 3 tane amon, biri biçetde, biri ortada, biri aňyrtynda. Top kakan ýaly, bu gurup ortaka berýär, ortaka gurup aňyrka berýär. 7 gün men zip bilmäni kan damja yedi gün eden şeýle damja bolup gelýär. Tançasa çykjak bolýan, tançasa akden akla meni. Tançasa akden akla. Doktora gitýär, tançasa barýar, özümi diýip bir däne bilmeýän näme derman, kelläň agyrsa da şo bir geçýän derman, içiň agyrsa da şo geçýän derman, bir derman emişe. Her ýeriň agyrsyn. Sen bedewiň keşewiňe da atyňa fizik bolýan ýeriňe bedewiň atýan da ýok otady. Aýa näme bolu diýip soraýanam ýok. Her 9 aýdan ýa 1 ýyldan ilçihanamyza alyp gaýtýardylar da, kritiden, odan nefeden. Ya. Şol ilçihana alyp gaýtjak wagtlary onun näş 20 milyon çek, bizi bir çykawja wezýärdiler. Şo wagtla bir azık gow wezýärdi. Emme biz o wagt ilki başymyz çykanakda. Wah şo wagtla ilçihana aýtdyk, bir kandatly hal bolajakmyş, kandatlyň üstü açylajakmyş da. Aýtmany gorkýar. Aýtmany o wagt gorkýar. O 8 ýyl, 7 ýyl, 6 ýyl oturamyzdan sonra näme digine düşündik biz. Ondan sonra biz olara özümizken o etdi gorlukmadyk. Ýöne seni unçak etjegini etdi da, bizim taglymyzy elimizden aldy. Ruhi tarapdan bizi bir heýwere helak etdiler da. Ýöne ilçihana kömek etjek bolan ok maýdan toňlar. Aýsyn kömek edip bilmeýär ilçihana. Aslan aýdan da kömek edip bilmeýär. Ýöne şoňkra biraz peýdady ýetdi. Aslan peýdady ýetdi. Ýöne ilçihanadyr geregi şo bolaýmasyn şulara da. Bilemäk da o taýyny wagtda bilemäk da. Ýöne garap ben o şo taýyna edip bereýin. Ine sizin Türkmen Sakra oturan ýeriňiz bar. Gülistan vilayeti. Türkmenin asli vatanı yeridir. Siz hem Türkmensiniz. Şeylem. Şimdi därdäki Türkmenistan o güýçli
kuwatly bir döwlet bolsa İran rahat oturup biler mi? Ahir oturup bilmez. Ha. Yöne şular yalak bolsa, ne şu at Türkmenistan yalak bolsa, o Oo. iki tarafa düşman olsa birbirine rahat oturur mu? Rahat Oo. oturur. O. Onun bir işine Abi. geliyor. Olmalı. Size hostar çıkmamızlık. Ay sapar ağa şol devletde ne bir kanun ma gürletsen kanun diye kanun şayet kanun bağda bolsun ýöne şol etar ýankı kritiýan içinde zynnalyň içinde bu kanun yok. Yok ne? Sebäbi şol zınnany şol kritiýan içinde kritiýan içine hökümet tarapdan berilmeli zatla barmaly zatla barya ýöne sana adalet bilen berilena Deme ama berilena şol aman ben sana ne bir daha daydayın. Şu türmen içinde kanun işlemese, şu devletin içinde kanun işlep bilenlerdir. O kanun ervet kanun bolanlardır. Kanun işlenene hem yerde işlemeler ya kanun düğümler yoktur. Onu o tayda ervedi işledi, bunu bozdu, onu eğitti diyen gururun demeni yankı deme diye. Bunu suwlandyrmaktır. Yani pikiri suwlandyrmak diýen zat barda. Şodur. Kanun ya işleyenler ya düýünden yoktur. O ervedi işleýär onu suwlandyryp bilýärler de. Ha, şu taýda ervedirä işlep, şu taýda beýlerä işlepdir diýerler. Şu türmen içinde kanun işlemeyen bolsa, Türkmenistanda kanun yoktur. O taýda döwlet hem yoktur. O hem o taýda galtamanlar vardır, cellatlar vardır, olan behvitler vardır. Türkmenistan şu galtamanyň ýeri. Türkmenistan ýöne Türkmen ipide Türkmenistan ip muňa begen ýady köp Türkmenistan o bir galtamanyň ýeri o. Türkmenistan o bir kanun ýok. Elbette biz şey diýersek de şaýat men Mirjanyň adam mümkin diýmegim ýöne onu her kimden toradan şu gurrun aýdarlar sana. Her bir adamlardan toradan sebäbi kynçylyk görüp gelen adam o taýda hemme ady görüp gaýtdy. Gürletsen bir daşından görýän, tülbidiri görýäň-de bir enay bir zatlar görýäň, enaýyny gow ýerler görýäň. Biz emme oňa ýüregimiz inanmaýar. Sebäbi bu gözümüz bilen zatlar görüp gaýtdy. O perde. Yani görkönleyen zatlar bilen zat ýok. Tertip düzgün biz görmedik. Ýöne ol tülbidiri görüp perde köp adamlar höwetlenýär da ay bilen ýaşaýşy gowy. Bular görýän men diýän köp ýerde. Bulan ýaşaýyşy bolmaz ýa-ni tülbidiri gözläp gowdy men diýenler. Bulan ýaşaýyşda bolmaz, kanunda bolmaz. Bu taý galtamanyň ýeri kadim han bazy döwürbaş otada. Elinde puluň bolsa ýaşaýyşyň ba, nira bardan toky bersen, beri bersen ýaşap bilýän. Puluň ýok adamda adamdan aşakda defelenýär. Namus tarapda bolsa defelenýär şöýse, ejizlik tarapda bolsa defelen, haýsy bir tarapdan alsaň, pul ýok adamda defelen tutuşatada. Ya aman bu aňyrsy gaty ula ýa-diýä men sen ýanynda bunu öýtlemedi oturmaýyn biz bu zatlar barada kan gurrun edýär. Bunu bu arkasında gizli güýçler var. Arkasında Türkmenler. Bunu ettirýän ýöne her bir milletin göňük bir gatlagy bolýar. Şu Türkmeniň göňük gatlagy gaty galyn. O iki köpüğü namusdan satya, dostunum satar, nemesinem satar, görüp görüntü. Berekler. 5 manada hemmeden satyandı. Hava görüp berýär, şu göründüm da ýaşlymyň da. O 5 manada sizin şu cellat adam olup bilýändirler. Hava ýok, ol gelýärler ýanky amonlaýarlar biz cellat diýär. Biz adam däl, biz cellat diýär, adam jan alýan ýa. Elbette men hudy olan gurup öldürenler gözüm bilen göremek. Ona şu taýda program geçýär, otogyň içinde otýanda. Şolay her gelene, her kritiýa gelene iki adam öldürmäne haky bar diýär şolaň. Kanun monça nirden bolmaly adamyň janyny almalylygyny atbamyka? Elli haklary. İki adam vurup öldürmäne şolaň haky bar diýip şeýdi gurrun etýärler. Ondan öňe soňra program geçýär, kyk bolýar da otoklardan ondan bir-birinden habar alýar. Falan otokdan falany ya öllü ya vurully gitti balniska gitti şoňa meňdeş bolýar. Öwürlip ýygyny wezanak, öwürlip ýygyny da gelenak şol adamlar. Ölüp gitdi da şol kim öldürdi? Amurla vurup öldürdi. Kim soraýamyny?
Şuat iň bir İranna bir adam öldüräjek bolsaň öň derewine näçe adam ölmeli bolýar. O ýurtda odat ýok, sorayan ýok, şotada sorayan ýok. Aýmany kim vurdy, aýmany kim öldürdi, maňa näme boldy diýen ýok. Aman yine de yarına düşen zat olsa aydıp bir o Ýaşy bolun olsa gedegi yigitlere vereli. bolly menin bir ýadyma düşen inşallah men siz bilen bir kade gurulşar lazım ýene de her wagt. Bor isleyen vaktin çağa Ýadyma düşdüginden inşallah siz bilen bir gurulşar Allah netip bolsa size de sag bolun, Allah kuwat bersin. Nirde getseniz başyňyz sag bolsun, janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Sağ ol senem ama Allah'dan her yerde gedin ýöne şu Türkmendir her yerde getse de garaz bir şu adam bir hükmen Türkmenistan del. Türkmen her yerde gezip berse şu Türkmen adyny göterip berse şu adam Türkmendir aga. onu bilýäs şuları birleştirip o bir adam ýalak demetjek bolýas biziň maksadymyz şol. Awa inşallah Allah size nirde getseniz janyňyz sag bolsun, Allah awray bersin. Sağ ol ama. Bolýar anda ýazyr salykda görşeýin men onu ýaşlar bereýin. Bolýar sağ ol köp sağ ol ama. Sağ ol. Bolýar ýa. Bir däne oraýdan da galaýyn men hazır. Selam aleyküm. Rakam yaşman. Gowu ataway net tüweleme sağ ol net bigmallar. Kän gurrun berdiler. O sağ bolsunlar. Bu gaty uly işler ataway men gurwan diýip durmaýyn ataway diýen sebäbi bay bolsaň ýöne gurwandan gowy bolýar. O men demem dostum bar bilýänsiň Halmurad aga diýip Halmurad bay diýen bol men niýe bay diýen onu kekkerýän niýe dikkerýän niýe de. Bay diýdi gowy bolýar. Atavay. Tim Tirani de familyamız var. Şirem de Atavay. Atavay Tiraninden. Atawaylar bilýän, eşdiýädim ben atawaylar diýip. Murad ağam dinledin. Aman inimen dinledin. Ağoýdanım dinledin. Muhammedim dinledin. Telefonunu orad wagt aýak kesilen onum dinledin. Erti yeni biri men nomer düýün berendir. On bilen habarlaşarsın. Başga da bir 3 tane ola bilen gepleşdik. Ola da geljek, hurmatlar etjek, gurrun etjek. Bir şaýatda da işte. Şolar gerekdir deme ataway şu şaýatlar bu zatlaryň şaýatlary ýok bolup gidip barýar da ne bularym hemme saglyklaryny ýitiren adamlar. O bulun ýaşajagan belli däl. Onuň adamlar ýa o dünýä neme diýädänin ýyda zat galanyp da. Biziň türkmenimizde hiç zat ýazmaz, hiç wagt kitabym ýazyp beren millet däl bi. Okap beren millet däl. Şu goýnak şeýit bermäli öwrenşen miken ýani bulary adam etjek bolsa gaty kyn ataway. Bular jok gel, o nemetjek gel. Şoň üçin gaty uldady diýäňiz şu ýatyp çykan nemeler ba bolsa bilýänleriňiz bolsa o biz bilen bir habarlaşdyryň ýa-da özüňiz gurnan o tezi berseňizden bolýar o telefon edip gurulşdyňizden bolýar gerek bolsa ýadyk edip mi berip bilersiňiz. Onuň seň nemäňde Owganistanda oturanlar vardır, Türk köylüler vardır. Ýurdun içindekiler vardır, ýurdun içindekiler olaň ýagdaý biraz kyndyrak. Ýöne o da çözüler. Ne biz etjek bolýan da biz ne aýdaýyn men. Ene şu amonnip kan gurrun etdiňiz de. Biz amonno soňky 20-30 ýyllyk kim işlän bolsa, kim şo taýda işlän bolsa, şolaň hemme jetiniň ady ýüze çykar. Şu atdan şoňa goşuş bolar, şolaň hemme jetiniň jezasy ölümdür.
Onları yaşatmayar. Ha. Sebebi olur Ha. dine yankı sen on can sağlığı değil. Ähli Türkmen milletinin ruhunu nepeliyerler olar. Namusunu nepeliyerler. Mertebesini nepeliyerler. Bu adamlar yaşama hakkı yoktur. Bu yaşatmayar bunları. Yönü şolun ağıtlarını bildirmelidir. Ne hükümetin önüne de şu meselelerini koyuyor. Şu türmeni açmasalar, halka görketmeseler, o taydaklarını yaşatmaz. Ya bu da atlar beyle yönü edeni arkasına kalır neme değildir. Bunun hocaynlar kim olsun? Hocaynlardan tapar. Bunun hem becet kuracaktuğunu biliyor. O yani prezident diyorlar, onu prezident değil. Yemeğin kellesine teşkil edilen ulan sultan olup bilen o abi. Bu yağdaylar yani şeyle yankı Türkmen düğünü seyretmedi. Hem de zaten yüzleyin hem yerlerde. O suucarduk öğreyerler, suulandırık öğreyerler ondan. Şu birbirine emes bölür de. O bu demeğin anırsında ul siyaset yatandır. Yani ben yankı demedi de aydıp verdim. İran için sizin katdaşınız yankı Türkmen, berdek Türkmenleri şular yalak bolsa İran'ın yetip bilmeyen daha da o vatanın kim zoruna alak bolmalı. Ortaydın kim zoruna alak bolmalı. Onun bunlar kimi işliyor deyip sonra çıkıyor orta. Bunlar kimin adamlar bunlar? Oturan adamlar. Ben başlık gelmeyen planlı oturan adamlar. Hayat devletin bekbidini işleyerler bunlar. Yani sotalardan giden sonra çıkıyordu. Onu hoksuzluğunu koruya sive diyorlar ödlerim. Yani Türkmenistan'ın hoksuzluğunu koruya almıştılar. Şunun hem becedin büyüğünde KGB yatandır. O KGB dileyenin arkasında kim var? Onu bilen adam yok. Tapar ağa bolyan. Bolya sağ ol. Bolya. Aman da. Ava havarlaşıp durarız. Havarlaşıp durarız. Sağ ol. Bolya. Bolya yaxşı Allah kuvat versin. Tamam anlatırım gayret. O sana da Allah kuvat ver. Şu an öğrenin yesekten adam bir şahitli bir öğrenin gepleştin. Hem şu bolan zatları, başından geçen zatları, nehil öğlerini, zulm borulları, öz ağızları verin, dilleri verin, sana görün bir düşündürdüler. O sağ olsunlar, sağ olsunlar. Katı ulu. Hakik, zatlar da. Biz bunu ayaklandırarız bizim zaten. Yani şu yank şafıyor hakikatte günahı yatan. Kendi 50% şu günahı yatan. Amanım şu günahı yatan. Ola terhette zatlı yaşı. Yung näme bir qarynys bir açyk tök münnet de gelýärdir gitýär. Orada da toy bolup bäri geçip gaýtýärdir, giýje terhed bolup açygrady. Emek bir tutmaýardyr da. Şu bizim öz terhedimizde ýakda ýaşaýan ogullar indi gaçyp berkitdiler. Kamera oýdular, signalizasiýa oýdular. Berde gep cinayette değil, cinayet edilip bilinir. Yanlış mı edilir, bilgatlayının edilip bilinir. Yönü cinayetin cezası vardır. Onun düzgünü var, kanunu vardır. O adamın mertebesini depelemeliyle kanun yoktur. Adam yani doktor da olsa, türmede de olsa o cezası vardır. Sonra yaşayandır. Yemetmelidir. O eden zadın edip görmeliyle de yok. Edilen olsa demek anırsında bir ulu sebebi olmalı. Sonra ettiren adamlar olmalı. O amon yani beyni vardır ödeyem amon olayan adam. O siz amon olun deyip öğreti tayinlenen adamlar vardır. O çolları şotay giyveren hep de iki sefer varmalı. Planda etmeliyen adamlar vardır. Ola adamlar mı anırtına adamlar vardır. Olu yöne bolyan da atlar değil bu da atlar. Ay işler şeyle ağlar hapada. Bu da hatta bir direk bu yürü ağırız bir tüdür aytýardy. Yankı işi alak ne hem tayak yaratıp bitýärdi yöne dil yaratıp biten aktar. O. Mertben peteldi bir hapı teor bir namusuna zatına da sew. Aýsem bir gat peteldi ýerler de.
Zanında ýany şöý diýdim etjek diýene elinden hiç saat bilen onun sany köp bolýar. Hem bir sany alyjy adam kulup aslynda näme oturan adam. Üýjün getiräpdi. Hiç adam edibilen. Gepläben bolan. Gepleseň de 3-4 ete artmaz ýaly. Näme gepleseň dogry şu boýuny aşap elini iýizdi. Şu prodorlu zat bany ýagdyrny da elini ýeňsäge tutup boýuny aşap ýüzlerini gözlemek bolar. Ýüzüňde gözläýsin ýüzlerini. Gün ýüzüňe dep ýerdi. Ýüzüme seretdiň diýip ýaman erbe durýar. Elmadan boýuny aşap dedi. Akidellerini da öýde beýde arkandan aşyny ýügürüp ýeňsäge aşağı basyp idirdi dep geldi. Eňili berim gitmediler. Hiç ýüzüň gözlemek bolan ýüzüň göz. Aw üçin eňilmeliler. Hejdägden ýalyp bar şunu. Aw eňilip da ýeňsäden sagal bilen çepeli bilen narşlyk bar arkandan idirdi dep urup ýere urup getirýär. Net daşara çykmany bir hewetim bar. İşim bolýar, adam bolýar. Ya başlawa ardyýar bir kemçilik bolýar da. Palatinsa diye, matras diye iştat berene adyol gerek, egneşik gerek. Ýygyňdan özüňe de beren apdy. Ay bolýar, oňa bereýdi diýdirýär da şonda. Barsaň adamna dogry da eşden apdy. Sana desin kemçiliklerin palojny beren apdy. Üstüne de sen agly hapy teýegulyp ýene ýenç getirýär. Bir gedekde gaşygyny oglunda keserläpdi. Mene kamerada gidip demek isteyecekler Fransa'da çıkacak derdi. Dörde oğlum bol çıktılar. Şüpürü dolu Fransa'da oturduğu başlık geliyor o problemleri. Bana näme? Ay kışın onu. Ay şeyle keserläpdir, gripler, birinin gövre var, yeni bir yer ağrıyor. Fransa'da oturduğu dolu yesek onu adam. Şundan gara çekip şular bu vurup öldürür ya bir saat onu yençiyer de o okurda başlıklar öldürür bile. İsteyene de hep çalınır. Onun eşiklerim, guplerim, kara olazın, ennam, füyköp zaten appak olup gelir, bir maşin oğunu şörünü yanına gelin. İsteyen adam, isteyen oranda zaten, ennam zaten yemek yer, degiyer, isteyen hep çalınır. Çuvak olup gelir, yüzgözün ütket zaten. Näme oldu, bir maşin oğunu şörünü yanına, ayşe başlık koyar, kansana varam. Değerderman dursun. Yani keserler şöyle baranda dedim. Yok ben sen tayan iyama şöyle. Değerdirme ansat beren attı. Böyle arasında yani beri aymasa eğer atan da değerdirme diyor. Böyle bir kan tableti Türkmenistan çıkarıyor. Hem de adı şoğun oluyor. Bir derdin mazhep bir yer veriyor. İki derdin mazhep şon böyle. Öňün görünmek geçtin de. Yüreğim ağrıyor, yüreğim ağrıyor. Şon böyle bir böwren ki bir de yüreğim. Şun ýaly maskara rap bar. Mertfen pedet geldi de. Adamı da iyi yok Hudaý saklasın. Neme Ataway ne bunu yani yok oradan ulu yani suratı görmesin bunun sebeplerini düşünüp bulunan nokta. Ne ben sana sebeplerini düşünürüp vereyim, seni birleştirene düşünürürsün, ne dinleyenlerin düşünsün. Sonku 25 yılla Türkmenistan'dan çıkarılan pulun näme iş adamsa bilýänsiň. 300 milyar dolarlyň üstüne pul çıkarılan. Türkmenistan'dan. Daşına 300 milyar. Sen gödüňde tutup görýärmi? 300 milyardyň näme diýdi. Indi şoň hatawyny hiç kim beren yok. O halka da berip bilen yok. Hökümet, döwlet bolsa bermeliler. Indi o ýyllada köpeli o halka dinleyen zat yok da. Şimdi şu pulu Türkmen'e de yeten yok. Şu prezident deyip gördün ya, minister diyen, KGB diyen, şolar uğurlayanlar, iyi iş edip uğurlanlarını çok 10%'ini alıp bilen oklar da. Kalanını görünmeyen güçler alıp gidiyor. Görünmeyen. Onun içinde ortam vardır, beylekten vardır, onu siz görüven bilin yani. Siz o söylediğinizde şu prezidentine erbet deyip şoňa söýüyorsunuz. Yani KGB erbet ya da o pürüňiz erbet deyip şoňa söýüyorsunuz da. Ya da amon erbet deyip söýüyorsunuz. Yani olary siz tanaňyz o. Görünmeyen eller var da. Olon biz ine atlaryny aýdy otuýuş.
O yeke-yekeden çıkarıyatsa, biz son için yürüyütü Kağıban edareti alak edara vurduk. Ni iki diye. O gizli teyer biz. Yine şu da atlar biz antapıyor. Adamların atlarını ortaya çıkartıyor. Yani şolara kulluk ediyen katıken Türkmen var. Onun sahani katıken. Onu yani bilmedim. 500 bin hocalık mı? 200 bin hocalık mı? Hocalıkları bilen şunu çörük yerlerde. Türkmenistan'a uğurlu ediyorlar. Yani çağaları Amerika'da yaşaya, Germanya'da yaşaya, Türkiye'de yaşaya. Düşünüyor musun? Onun içinde de yaşadım. Sadece yaşap olmayandan biliyorlar. O kap bilim alıp olmayandan biliyorlar. Çağalar taşında, şu milyonlar taşında adam vardır. Şolun 50% şolun çağalardır. Yöne yani 90% alyan var da bu iç. O başka bu işlerdir. Ana ondan Türkmenistan'ın içinde şurayalak yağdayının bolmasının istenilen demesi var da. Yani şol adamlar şunu bolmalı diye. Şu Türkmenistan şeyle bolmasa siz oturun yok diyelim ne. Yani prezident koyulayan adama. Sen şuna sesini çıkarmalı diye. Ya sen bilmeli diye. Sen bizim diyenimizi etmeli diye. Televizyondan diye ben sana diye koca kaltuk giydiren, kasum giydiren. Sen çıkıp ben şu yazan da adımı okap verirdin halka. Biz sen şonalak ullokan adamdın görkezmek için köçek kıyıcağanları o odunca köynek bilen eli güllü ya da baydak kılca o şadiyan bağıtlı çağacıklar dünyası deyip dünya görmesi için biz son kurnap beriyat diyer. Onun kurniyalar taknaları. Yine oyun şeyle oynanıyor. 30 yıllık şeyle oynanıyor. Bizim hem cemiyetimizin cahilliği bu da atlara düşmeye demesi yok. Tabii kitap okan yok. O bilimizi geliştirem yok. O cahil bir. Bunun büyüğünde cahillik yatıyor. O şey belirler. Başka neme değil. Bunu etme uçuyla cahil köpürtme uçuyla mektepler bilimini yatırdılar. Üniversitede de bilim yok. O daşından hiçbir informasyon gelen yok. Onu gelme diyalog ettiler de. Şeydip adamlar mankurda yoğurdular. Yani sen Amoniya'nın o adam Mars'tan gelen o. Sol cahil maskalarından yetiştiriliyor. Ne? Mesele şu taydı. Ona bizim Türkmenimiz düşünen o. Sebebi ne işlen o. Aydın adamlar kırıp bölür. Ne sen gözün önünde Türkmenin naybaşı. Adamları şu tayda can verdi. Sizden de şunu ne deme şayet. Şunu şayetli ediyorsun. Şu tayda ölen adamlar yani Türkmenin kaymağıdır. Öldürülen adamlar. Yani bir neçesi bilen oturup görünsün. Şolun akılına huşu bilen sen sizin o pırlanıdın ya da nemelenin bir deneştirip görün. Gel bilin yok yalaktır. Olara denine oların bir sünnet erediyen. Bu da atları bir yerde durdurup düzeltmek gerek. Onu da her kim öz başarını etmeli. Yani dağışına şanına varmacığını koymalı her kim. Bu işler öz ödünden bolyan dağıt yok dünyada. Sen devlet kurca olmalısın. Varmacığını dağışına şanına koymalı. Sen çağalan için ediyen. Nesilin geleceğin için ediliyor. Bunu edecek Türkmen yok. Dedetleri gelen oklar. Mesele şu taylarda demem. Atavay. Doğru. Ya hakkı şu. Şu oturan adam şu yol başta önüme kendi oturup çıktım da bunun beylik milli devre ya oturan adam bunun dünya karayışı düşünüşü hiç sen dengini kabadım yerine. Bunu köp gören köp okaptırlar. Köp adamlar Türkiye'de bunun hiç kabat dengelmiyor. Böyle düşüncesi
adamlar urmaly, horlamaly, elindäkini almaly. Hökmetiň bermeýäne hiç öz zadyň özüňi iýdirene. Şo bir netibedene. Itüňini beren näýde sen horlup berýän pullar getirýän, näýde kynçylykda bir ardatda sen İran, yani Türkmenistan türmesine avadan evet oturan yerde İran'a pul getirecek her bir adam kellene de sığmıyor. Näýe getirmez. Bunlar täze gelen adamlar düşünjürak, ýoğun bilen, dilin bilen, kanallar bilen, böyle bilip ýörenşi ýaçyp ýa 5 ýyl boldy. Ýene o da öýde köp oturan ýoğundan bilýär, hereket näýe hereket etmediğini bilýär, adamlaryny tanýar. Köp oturan adam köp zat bilýär. No. Hereket etmedi, ýöňden bir milýan uçak keldin mazık nimetçek bolsa ýöňden bir ýöňde däret etmeli bolýar. Ay çağırýan göre aýdy bir ýemşorak bolsa $5 beren bolýar. 20 manat berýär, $10 ay çağıran ýedirer zat. Aslında şey ýöňde däret etmeli boyun etdirýär. Prosep ýa birinji gede taýýanda diýenin edene. Ýöňden bulary uçak pul berýär. 5 manat berýär, 10 manat berýär. $5, $10, $20 berip özüňi ýöňleşdirýär. Ondan sonra da işe giriş başlıyor. Onun bir men hatçaga diýerin, Aşgabatda bir firma vardı, hatda sonra bir $5.000 getirip haýyş etýärdi. O da girdizdi. Ondan sonra ýadamda adres telefonyny berýär. Hatçagyň ýadyr $1.000 alle geldi. Uçy Petrek gelýär, gorkýar, şo dursun ikden kän, aty kän. Uçy bir kere barada $200, $300 ýadyr. Onu inama ýerinde sonra tumbasy köpeltýärdi. $1000 ýaganda şu tek $100 eliňe pul tutýar. 20% alýardy. Näşe wagt ýerde 50% ýerdi şu. $100 $50 alyp galýar. Şonu getirýär, pulyň berýär. Berende sonra ıstylowydan almaly. Öz hakyň paýkany köpükde satyn almaly. Köp alsaňda bir ýagy, az alsaňda bir ýagy. Köp alsaňda saklamak gyn. Az alsaňda o çakşyp durar, her bir adamın tanımadığı işini satan alsa. Şu amatrak adam tapıp ondan sonra gepleşýärdi. $100 beren bana yağ getir, kartuşka soğan, türme öz paýkan, öz hakymyzdy. Şonu alýan, onu giýje girdiň, hemme adamyň girdiň, arkaýdan bişir bilmeýärdi. Diňeten giýjelerini bişirmedi. Gündüzinde pişirip bilmeýärdi we gündüzinde işgärler we gafaçyly ýerlerle çykýarlar, barlar barda, hatda günne bardy. Ben ertüyor arkaýyn gyýşyryp çaýdy içip bilmeýär. Ya ebetdir arkaýynda gyýşyryp ebedin edini bilmeýär. Şu karmoşkadan beren zady hökmedin beren zady iýi bilýär. Şu bişir bilen aslında. Korkunç bu. Abi açılı zadyny alyp gitýär. Bunun giýje 6-7 işgärli gidende bunu giýilen zatlaryny şonu çykarýar. Defede ýeme bar, tok tiýim bar, şo tiýimden onuň aşağı tiýim çekip sprat elementi ýakyp giýdi pişirýär şonu. Bir näçe wagtda bilen legen berdiler. Tazyk bar. Galaýdan da liste mezerler. Şonu ondan çok şey pişirýär nähari. Tazyk pişirýär. Başka mümkünçilik yoktu. Yok kastrol yok, rahat yok. Deme Ataway men taňa ne Şweýetýan türmeleri barada biraz gurrun göreýin de. O medeniýetiň, rızkalyň, döwletiň nämeden başlaýanyny düşünme, dinleyijilerin düşünmesi üçin aýdýan. Näme türmesinde ýa-ni Şweýetýan balnitsatyndan gowda. Şweýetýan balnitsalar gül ýalyk dünýede iň gowy balnitsalary bar da. Türmäň içi şu balnitsatyndan gowy. Ola bir. İkinji türmäň içine hünäriň ýok boldy, hünäri urdy. O spor bilen meşgullanmaly mümkinçiligiň bar. O birden bibliotekalar bar, nemeler bar, dil öwrenýän, hüner öwrenýän, şoň içinden hünerli, kärli bolup çykýan. Üçüncü burada etjek bolsaň iş ýerlerim bar. O pul adanýan. Sen adam öldürenen bolsaň şonda. Sen o taýyk bir adamyny jemgyýetiň nemesinden çykarmak üçin nemeden o jemgyýete gazandyrmak üçin talýan awtar. Türkmenistan'da ne adamları zayielap çıkarıyorlar. O zayielanda onu
ölür. Sen Aa, cemiyet için kalan ömrü büyük. aa, Bolmasa da adam yalak et bunu. aa. O Son hem için yani yapıp saklan- taklayanlar. Hmm. Ne deneştirip görün ne bulura kapır. O değil ya da ne? Dinsiz değil ya buluru. Sizem dinli. O Müslüman çağatı. Yer bilin gök galak. Cenayetim yok şoň çürştayda. Hiç cenayet yok. Ben ştayda tüy yemesi var, kantoru var ekenne. Onu yapıp muğda yedirtirler de. Tüy deder yalak adam yok. Ne yetteki sanak şehircik var da gitçik. Şolun bir yerine milisi yok. Bir ortada bir şehircikte şularım absurd deder yalak bir 5-6 sanak milisi var. O da yani telefon eden de geliyorlar da. Olmasa gerek gelle. Adamlara boğurluğum edip görün. Adam yalak yaşap görün. O türme de gerek gel. O da nepe de gerek gel. O çıkmayıcıdan yok devletim. O bunları ne edip diyor. Deneştirip görün. Ya, türbelerinde televizyonum var. Kino da var. Bibliotekada da var. Telefonum var. Onun kağıtı ellerini Mehmet Akyalar'dan öylerini de veriyorlar. O maskalatam gelip dur. O iyi mittat getirme gerek gel içinde hem mi daha veriyorlar. Şu an bir soru yedi çıkıyordu. Şu an İran türmesine gelip oturduk. Taşından içeri hiç nahar taranatlı. Ya gereği yok nahar. Erterin zaftırak 400 zat veriyor şu İran türmesi. Yani hakiki bir ya onu hem adam biliyor. Yumurta veriyor adama 2 tane. Meske veriyor. Varayını veriyor. Bir liman süt veriyor. Sakara ola uyguldu. Neyse alacaklar alıvermeli. Ebedin de 7 günün devamını gününe ebedde palav veriyor. Her gün palav veriyor. Şu palavı razı 7 gerek palav uçuyor. Bir palav uçuyor içinde tavuk var. Bir tavuk bir leşket var. Yine bir palav veriyor içinde katlet var. 2 tane katlet. Kaptanlar şu bir tane kartuşka var. Yine bir palav var mı patlayıp otlu. Yine bir palav veriyor üstü kurşlu. Kartuşka var, toğan makyajı hem de vardı. 7 tüyüste palavı güneş razını şunu aylanıyor. Bir gerek yemeden arttı. Uğuzundan şol yine şol akşamkı naharına 3 köşk nahar sup veriyor, uğunaş veriyor. Neyse tüyüst naharlar vardı. Edes yani yanımda 60 noktaları. Naharda hiç kemçilik yok. Ona sonra kaptanın miyvesinden veriyor. Hep 4 fasıl miyve neyme miyve bağdardı. Bağır olsa şu sağlığında şu miyve adam organizmi yetmeli. Bunu 2 tane her miyvede sana veriyor. Yani değil banal mı? Gâle miyvenin hem de bir diye şey. Yani banal men şöyle hikayet görüyorum ama gâle miyvenin var bir geçiliyor. Katığın edem var. Ondan sonra çağırlıyım var. Ondan sonra napitep bir tane kişilerinden veriyor. Sonra hem de hükmet veriyorsun. İçinde magazinem var, telefonum var. Kartlar oynayıp onun her cimolarında her üyümü bırakıyor. Üyümü dökmen zal okuyam hükmede. Üyümü gitmelde orkut var. Avtobusda daşarda qaraşıp saagaty var. Saat 4'te mele 3'te mele. Şoň barya avtobusu menen özi rayonunda düşürýär. Erte akşam ýene jumony 11'den giýje gerek bolsa öz rayon durýan saagaty var. Avtobusu menen akitýe ýa-da öz maşyny bilen öz hozurun bar gafyna düşürip gaýtdy. Her 3 aýdan 4 aýdan 10-un 15 sana urtkut berýär üýüne gitmäli. Toy bolsa 7 gün, ýat bolsa 7 gün keselledem şonu ýaly. Bir türme şeýle arasynda da bir tertip durun. Bir hemme zat laýyk gelir gabat gelir ýaly üýüne göberýär da hozurun. Syvdany zat barmak hökmende diýip. Öýdün gelip oturýar öýle. Diňe bir adama şeýde üýüne öbermän urtkut beren hakdy. Diňe bu istivak bermeýär. Ama bir de siyasete de olsun şonu iyi ver. Kalan hem de ünlü yaşıyor. İyi veriyor. Doğru gitmeni ortak. Yönet yok ben cahim dökmendini zalok koymak suudur. Boşanlık oranında şonu yeri zalok koyun yemeğini iyiden alıyor. Yönün içinde öğren yaşap yan aslında.
elinde hökmet alana. Diyor kaçmadı yani. Natarotu bariyen şunu yazışyandı. Men zaim hökmette zaro koyyan falan doğuşinli yazışyan. Ondan sonra şu tuturan adamı kotoran orandı. Bariyen şunu koyyandı. Yani ön könkülük koyyandı. Türmeli Hatta bunu Türkmenlere gurrun veriyen olun bulan yani bokurduğunu işlep görünürken yani daşarı yurtlarda 1 milyon o adam del. Oğlum hem de İran'a var bir cenayet edip şu türmeye girip demeder. Oğlum kurort gele ayıp vereyim de ben. hakikaten yani açısı bir yerde köp gol yok adamlar var bir bedelaga üyütü adamlar şöyle İstan türmeye gidiyorlar bir yerde. Oğru öteye İstan gidiyor. İçinde hem iyisi de var yatak yerin yeri. Komzun onu hem salkınacak, başın yılacak. Hem mümkün çıkıp içine girerken yok değil. Yani damak tarafta zor. Damak tarafta gurrun yok. Hem tarafta da yetigiller. Yağı da var da nahar yetigili. Şu naharda öyle böyle arasında bolaydı. Yani arada başın yanında var yani. Kıymetliden haklıdır. Yani kamisa yemeleri var. Sandığı var. Ardağların yadıyan şu sandığı okuyan kamisa öğüt gelip öğüt okuyacağım şimdi. Öğüt sandığı var ispsani. Her yemen öğüt böyle 5-4 tane bölüm var. Sandığı bolomboli, kulploğu. Ne ama yemen arda şikayetim var. Yadıyan şu için okuyacağım. Onu her aydan 15'ini bir gidip geliyor. Kamisa her kim öğüt diye sandığını açıyor da okuyor şimdi. Derini kimçilik otur onu başını sağır. Kasaba diye söyledi. Çok oğurluk edebilmeyen şimdi. Yani ıstıra oydan rahat satına oğurluk 100 yılda veya ağına da sap olmuyor adam. Edibim bilmeyen onu. Hem de kontrolü da. Bak. Ona goken ben İran'ı taşından informasyonu aliyasta olun. Blori alaklarda aydan okur ne doğru olsa katkı Yok doğru. Yani siyasete oşulanlar başka bir türlü ve öyle saklayalı. Onu ne verir siyasete oşa siyaset oluyor. Onu bırak berkler saklayalı. Yani tamam kişi iyi bütün bir problem ederler. İyi bir tarafta sen kavgaklayanlar. Yani aladan yok. İşte bokurduğun için aladan yok. Hiç aladan yok. Bardağı da beri var. Aklınızı verin beri. Türkmenistan'da daşınaka adamlar aç. Daşı aç. Daşı. Bravo. O giden yerleri var, suları var, yere şora batırdılar. Yiyeceklerini mi alıp bilen oklarda? Doğru. Katı değil. Anladım katı değil. Ayki öz pulunu yedirip bunu iyip bolana. Öz hozulundan gidiyen pulu şunu öz satın alayan bir kun iyip yetiştin. Artık bu sonuçun 100% alıp gidiyorlar. Yağım olsun, sen olsun, güç koyukan olsun. Tıptıranaklar alıp gidiyorlar. O yeke türmen içinde daşın nakılları işleden oklar. Yani şu milisten tanı var. Yani miliste kağıba eyleki deyip güç kurup nemeleri var da. Şolun tanı 200 muna yetiyede. Olur hiç kimi işleden o. O işlerin üstüne çok geldi. Tozduruyorlar. Ondan yani sen yatan yerini veriyorlar. Ben bir 5 yıl hocalığım veren Aşgabat'ta yaşadım da. Bir çağırıp 2 tane kıydım var şunu Pason'da okuyadılar. İlçarada okuyadılar. 30 metrenin aynı restoran kaplarında. 5 yıl hep şöyle okudular. Bizden günde şu şoförüm vardı. Ekliye'de getiriyordu. Uçaskoyu da biliyor musun uçaskoyu? Kevat iyice geliyor uçak. Kafenin kapıyı açıyor. Geliyor diyor. Dökme denmer diye bana. Dökme değil mi? Pasportum var da adım ve görgüye demeye. Öyle kim diyedi. Ayağını bir tane kıydım. Yok çağlarında yer militer. Ne biçim gitmeli? Hep pasportu var, suratı var, dağıtı var. Bu yerde sen kelleni alıp geldi. Uçaskoyu. Yo yer değil diye diyor ayağını. Men diye yönü öz ayağını der diye militer gibi. En iyice de gidesin gelen işten yağdı o iştiyak tamırdı. Firmamız vardı mir köçedi. Yaşım ben şeyle çağırla mesuratı var, pasportu var, vizatı var. Ay buraya diyor bir çağır ver $10-20 ver buraya yaşar diyor. Bunu enni getirilir Almanya. Enni euro getirilir. Angri do daşında da belet içine de belet. Ay ondan sonra çıkıp bir manat bir ay gökçeden versene diyordu.
Böyle ki dolardan verdim bir marat dikmedi. Şu 5 dolar ve şu kanat eden attı. Ara inistrani ise dökül patan burada atmam kadi. Ay bodiye 10 dolar tevde etyen yana. Ay 10 dolar verecek adam yeter ekitecek. Ne için ekitmeli yani? Ne tevap vereme alıp gidecek. Ben bir yerde yaşap yer çağırım ama pasportum var vizam var. Onu bodiye daha şeyle kurulu şey. Her ayda ben 30 lira geliyen 20 dolar veriyen uyudum üstüne ben karşım var değil mi yani? Kafenin de katmayan. Yani şu bir ayda dolarına şundan kıyıksem etmeyin, gepem yok, gurun yok, 30'ına ben geliyen gelende şu kafenin kakamda gurun etmeyin. Yağda yok demire çok ulaşma. 20 dolar zaman yani gitken. Demire işmiyor. Kanun koruyorlar. Ne şol adamda kanun koruyor. Sen bodiye diye bir gepten gurunda bir de sen militer bir kıta şey saklap gepin düşündürüyorsan 4-5 saat vaktın geçecek. Yağda işten gelen beriyen de 20 dolar. Onun üstüne bidar olup gitken onu başka rayona geçecek. Uças koy biliyor da sen. Hindistan yaşayan biliyor. Komşular itiyor. Her padiyazı şöyle attı. Doğumlarda kara bir var da öyle adam. Hiç onun meşhur için gelip pastoyu sen tapyadı. O da şu da aynı şu an yankı diyen kurdum. Şu ayda şu 20 dolarını vermeden sen yaşadığına pakoy yok dedim. Bunu vermiyor. Onun şu Mir Koça'da Mir'de şöyle ofsaç vardı işlerken bunun prokuroram şöyle militer başkanım şöyle kenbetem şöyle seni işletmeyene günümü oyanaktı. Pazarlık yaptım, bir geliyor, onun arası bir geliyor. Hemmesini var, yani ara sağacak iyice. Bununla otu kenmeden 2 tane adam yaptı. Yaşlı firman ben ki başlığımı ormanlarına adım öyle soğuksuz firma şahane. Neyaş doları 170 doları aldım arendir ettim. Hadi var doğru. Kimden aldım palanı? Kontratım var, bir kontrat. Pasportum var, pasport. Yerde yaşayan palanı yerde. Firmanın dokümanı, firmanın dokümanı. Ne açı maşin yük geliyor, ne açı maşin bir yerden yük uğratıyor. Hem Simer'dan çıkarıyan maşin gelen dokümentleri, Macron geliyor, destek geliyor, alma, hepsi. Tevdat yazdı, kafel diye, sement diye, or gelip gitti maşin. Hem dokümentleri görüyor, diyor, bonuna biliştirsin diyor. Hem doküment var, hiçlik, kimçilik yok. Bonuna, ne için bonuna? Taşar yurttan ya gelip ya bir yerde firması diye, hay pakkarıp oturmak bolan kadagan verdi. Nämet kadagan men näme narsylyk ya arasy işler ya hem dokumentini görüp diyor bolana. An daşarçyk diye bolan burjak. Ay ya şu gayrat et. Bodiye yankı yene şey yurtyor şoňa var ya. Bodiye ayda 200 dolar ber işler stokoyla. Adamam adar yani kim arady berse diýip maňa jaňat diýip ben çözýän. Her ayda şu hakkın vermeden hiçbir iş Adı näme? Adı näme? Adı. Şu yemedim. Amanlı bir var şöyle adat dipaj komitinin işgef. Familyelerin bilemedi atıyor ne. Şöyle gir kara kirlen artıyor. Hakkını vermeden öldür seni işledin arkadaşlar. Bunu vermiyor. O gittiye milite geliyor. O gittiye prokuror geliyor. Ay bir darlayan da şu. 4-5 yıldan şolar minister oluyor. Sen biliyor musun şunu? Ata var. Biliyen o. Pul verip oluyor. O yeni şoğun bendeş burada oluyorlar şolar. Onu benim beyleki işgallerden doğruya İranlı oğlunda o firması var. Ne aile sizde azar veriyor. O güzel. Şu bir beden sen oturdun ha. Bilmedin ha. Hem bir yerde diye bir dedim. İnni getirdi. Almanı, Sarmanı. Taşamış onu yani, içemiş onu yani. Yok. Ne bizim doğrumuzda böyle değil. Ne biz bölümde işleşmiyorduk. O iş bunu yapıyorduk. Ha yönü biz burada neme aydayın ne dile 50 bile 50 o İran bilen neme başladı olun biz işleşip bilmedik. Yalan söylüyorlar da. Onun demelerimize aittik İran bilen onun Araplar bilen hiç işleşip bilmedik de. Tabii iş dünyasında bir tapar yalan söylüyorsun. Bitti onu işlep bolan nokta. Onun
gurrunlarının nemedinden yalan çıkyadır. İran'dan hiç saadet Evet. bilmedik. Onun oğulları işleşmen dedik. Araplar bilenim şunlarla. O tevavi o dövrde kanun yok. Sen bunu arbitraja verip tüyütleşip demedi ben bilen yok da. O da sözünden ne Doğru. şu beldat bir aydanım veren yok da. O Aha. senin bir önümçülün var tayda ona karışıp duran önümçülün var da. Yani iş Doğru. prosesinde bu zatlar bolu nokta. Doğru. Onu soru yalak deme Bölgede- olur. İnşallah maşallah bilen bu iş öğren yok. Deyip onu biz Doğru. İran bilen işleşem yok. Ne şu deme şu dövrün demesi 94. yılın demeleridir. Tabii İranlı yankı firmalarım vardı. Olurum şunlarla. İran'a bir kitaplar gidivem elimden. Doğru. Devlet delegasyası bilen gittik geldik. Doğru. Bir gedek Daşowda 96-njy ýylda turba bermeldim. Tu edara. Bas turba. Onu 3 görünüşünü men getirip berdim. Şeyle şu turbalar bar. Şonda tu edaran başlygy bilen işanaga diýe. Şo bir kontrakt barlaşdy. Tu edaran başlygy Daşowda. Onun bir 100 kilometre diye şu turbadan gerek değil. Onun 50%'in evünden beriye, 50%'in gelenine son şöyle hataplaşıyor. Onun şu 20 tolup maşını şonunu kuruyor. Turba uzunluğu 16 metre. Kontrat bağlışı, ayının şu bir maşin getirecek kadar öyle 2 ile çekecekti. Yani işana diyeyim, davay diyeyim, beni 5 maşin onu direkt dinayım, ben başka da işim yani. Tüysü olacak kadar 1 ile çekecek biliydim. Ödün gör ýagdaýyma diýil meni öyle şeher gemede $5,000 ewünde meni gana hataplaşy, geleni hataplaşy. Bolýar hataplaşsam bolýar. Men bir gezek gördüm $5,000 ewünden berdi, gananyny bir aýda onu hataplaşmaly. 40 güne daha çekdi, men 5 maşyna motor boljak dedi. Yani 100 kilometrdi. Onu şonu 10 maşyn urdum. 48.200 da $50,000 orayı boldu. Şimdi men ikinci o maşini urjak bolýan, gorkýan men. Hiç bu kadar iýdiramayyn. Bir ay çekdim men işana şeyle. İyi gelmedi bunun bir ayda oldu dedi. Gayret et hataplı şey men yeni o maşini tam guraýyn dedi. Onu yakından görleşmeli bolýar. Yakından görüp gelay, ödün geldi. Ana samolyot bilet alıp uçtum üstünden. Daşawda bardım. Başyňdan ýaman daşaw sawda gatsawpmyşdyk. Bir yani yerini koydum. Bardım karşıladım üyüne oturduk. Onu şey hataplı şey zaten ben pratiklerim $200 hem bereyim bana dedim. Şu aslında men $30,000 berdim yine 10 maşyn uruyor men berbilmeýän. Näçe bermeli? Ben iyi veren turban turba veren galap gelen. Jano şu hem bir zabot çykýar. Bizim keçadan bir hem de raz beren bir ýoguýlygym bir öňk gelenen şu hakykatdan şu bir zabotdan çykdy. Ýöne adam bir vermeyecek bu bakana kendi bir yerden bakana tapmadı. Gepin tümmeli yani onun ne geliyen değil ayıttın değil 17 günde geldi. Sonuçta Uluas Ministermen işte boşalttı dedi. Vaktinde işte Turvan yestir vermedi dedi. 7 günde iyice kaldı. Hem de zavodun işi kışın günü Allianz'a ara vakt çekiyor dedi. Ben $50,000 işe girdim dedi. $50,000 ministeri işe girdi, ben işten çıkarttı dedim. Şu $50,000 sen tölemeli oluyordu. Bolýar turbada hatta bir ama turban iğne veremem, iğne de verebilmeýän, pulunu bermeýän. Onu bir kayda geçti gördüm, beyda almam orada. Bir iki yıl yaptı, yine işte yapıyorsun, yani bahane vermediler. Genç yani istiyorsun bolur diyor. Beni $50,000 işe girdi, beni işten baş boşalttı diyor. Şu $50,000'dan yemen yeten çekmen onu yani. O duruşunu yoğurt vermedi. Gitti. Şunu yarken gidip bulduk yani. Hani bir bahane saadet. Atavay ticarette ahlak olmasa kanun yoktur. O kanun olmasa ticaret yoktur. O yani köre dövrün yani demesi bilen bolu nokta. O Türkmenistan'da kanun yok, ahlakım yok. Onun ticarete bolma demesi yok da. Onu iyi ne ile işlendi de iyi dava demetmediler. Hem medat ödüne de bağlı değil bolýar. Kanunum yok. Onu iş edecek adamın iş edip bilen yok. Ne
şonalak ne ağaç geçip ölür. Bu da atlan hem becerini yani düzgün tertip bilen etmeli. Onun yani başındaki adamlar fikir etmeliler bu da atlar. Onun edilen o. Yani dememiz, temamız bu değil. Atavay neme deli? Temamda kolayla şöyle. Men bir neme sorajaktym. Hani soru. Neme Gurbana. Şu Şu Türkler barada dün azrak bir nemetdim de söz açtım da. Şu Erdal deyip o ölen, açlıktan ölen. Şu Türkler barada bir gururun edeli de Türkler bilen başgaçarak aratnaşy bar bularym. Türk'te şol aňalda bile ýatan kritedi, awadan lebedi. Şol bir kamerada bile oturmuş. Erdal diýip, Muhammed Abi diýip, ondan sonra Hacı Bekir Barmy ka bularym? şu iki adam beren gepleşýär şo boşan şu İstanbul'da şo. Hacı Bekir diýip, ondan sonra İbrahim diýip, şu iki beren gepleşýär sir ýazym bar. Arasy şu gelmeden boldy gara olar aýypçy. Geçen ay gelbilmedi. Iki ayda şu gelecek şu. Bile çağırdım geldi aýyp. Därdi görüp därdi şeýle. Mümkinçilik bar ýaşymy. Keselli zat men ýok. Geli ber arka berdi. Gawda açan bar diýip, "Giňiş öýedin" diýip dahlam ýok diýdim. Berdi. Howur hem de zatda mümkinçilik diýip arka ýaşa giňiş geldi. Gelmeli bol gara aýat ştaty gelmedi. İki ayda gelmedi mümkin. Türklerden öşe Türkler İran'dan horrak ýaşaty. Yani Türkmenistan'ın daşrak bolandan bilen elini gelmemilmeýärdiler. Gelmegem kynny. Pulu ýolundan bilen dilden kän bilen horrak ýaşa açdy şol öldü bir näsany. Şu Mehmet abi öllü, Erdal diýip bir wagt öllü. Muhammed Topkapy diýip başy öllü. Başga näsany şol ýadymy bir ýesik öldü şol. Emme düýü kökü ağaçtan. Därde o da garadylar ollap gözep bolýar. Onuň bular men ýanlarym äkitle o bayramala çäji şagalal gitdiler bular. Şagal teýli diýip öýde türmet bar da çäjide. Şeýle görgünde ýok boldy. Ahir boldy. Sebäbi näme kan olaryň otağa düşmeginde? Ölmesimi? Yok. Düşmegindäki. Türmä düşmüş. Türmeye girme. Şafyor bile. Bula köpti şu narkotik alıp bardylar. Narkotiklerim bunu. Bular İran'ın üstünden geçip diýär şafyorlar. düşnükler. İran'ı geçmedi. Ben soradım näme tutuldy diýär onu. Kara bir tane adamlaryň tanış bolýan şu Koçon bir şäher bardy. Koçonyň üstünden Bazgirana geçilýärdi. 75 kilometr Bazgirana tam orijinal. Onu şeýle bir tane adamla gar tanış bolup, ulan hödürläýip berýär, ulan ölür satyn alıp gitýär. Ýa-ni sürüji bar da, o şahatly aňardy bar takla tutulýardy bular. Türkler. İranlı bol mu triyek bilen zat? Bol adam diýär bar. Triyek berde näme? Köp adam ullanýar dogry bar. Bir derman diýip ullanýar. Kän hökmeden zat diýip durana bar bolar. İlk dokan yarım kilo bir kilometre hökmeden işem ýok. İştirak edip kawup goýýar. Bir günüň içinde. Şu meselen şu at gelip men elimde 1 kilo ýep derman bolsa gara beýlekim bir tutýar. Ýep bolsa seni taklap duran dedi. İştirak 500 dolar, 400 dolar iştirak etdi. Şu güni taklana da demeden. Gün tutýar tuğdert ki näçe kilo 1 kilo 300-400 dolar. Patron 500 dolardy. İçinde bank var. Ýökýän kürtazy ýanyşyp ertip berýär suwdy. Geçatda gaýtýar. Dolaga bapşa da atýar. Etýärler öyle işiyor. Derman hökmünde diýip gara hökmet şonu ýa zat diýip duran. Kim bunu hada şu korona diýip keselçilme baran şo çekip batýar o. Şonu sen garap tutmaýam şimdi. O demek Türkmenistan'da 150 tutuyor diyorlar. Grup neme Atavay. Tamam.
O şu Aa, koronaň dermeni demesi o İran'da da tiriyek bolsa bolaydyr onu. Şu koronaň dermanlar tapylypdyr diýip yglan beräýmer bolýar. Aha. Ataway bunu jemläýeli saňa da ýanky telefon edip gün beren oklar o benim işim güýjüm bilen bolmaly. Yok, gara şuň ýukuraldan jeýle başga wagt ben telefonu öçürüp goýýan. Şu ýukda ugrýança, ýükleýänçe şafýor bilen ýene bir zat bilen. Düşünükli. Namaz wagtym bolak gelýändir. O şaýda jemläli ertir durşar. Ertiýänni keminatyň nomryny iýerendir. Abdurrahman diýip. Mawa. Erti şu 10 minatan garaşy. WhatsApp'da şon bilen arkaý gepleşip näme soraň bolsa, soraňa jogap berer şu. Ýola salat edi. Bolýar. Başga da bir 3-4 ama ola bilen gepleşip bir üçüncüsü orada gepleşir. Çykyş ederler, gepleşer. Näme soraň bolsa, soraňa jogap bererler. Onu bile ýatan şu dil şaýaty gerek de. O. Kim bola awdym nepede. Şunu ýeke jaňat adyp ýygnap ýalydy. Maglumat bererler. Awol ataway uly şey diýen o Köpden o adamlar da onun gelme karap bir taşra her kim iyice ucu yetme mağazalı ya ekran ya her kim öyle arada öyle yetti. Benim karşı işin kaptanının onunla telefonu işin koyup böyle taşra getirecek bir paşa yerdi. İnşallah hayırdır da inşallah. Yaşta bir böyle düşünüyorlar ne böyle yani hor çeken kadar çok nasıl oluyor yani. o ataway o taýny düzeltmeli. Şo taý düzelse kendat düzelýär da. Doğrudur. Bolmada da baskaraçylygy var. Şu dişine gitse Türkmen weýran bolýar. Türkmen özüm görüp gaýdansaň derek ýokdur. Millet derýalak millete malan nädir? Kator diýerler. İşte bolsun da ýeňi bolan bolsun. Bor ataway özüňe seret o janyň saglygyna seret o sen entek gereksin. Şoňa düşün unuň şu gerek adamlar ýaşaýandyr. Soň gerekkel bolanda onuň halky diýendir. Näme? Bezrail gel. O bolýar saglykda görşeli ataway iýleşler tam bolun. Milletler kemineden bolýar edi. Amal turur. Aman işte aman geçir.